Şunlar Balkan velayetinin hakimiyetleri 2000-ci yıldan ön öndürülen yenil aftolovların tehniki gurotluk gödövçülüğünden geçirilmeğine ruhsat berme yerlere. yol gödövçülüğü gulluğunun tehniki yağdayını anıklayış ve hasava alış idarasının bir neçe işgari hakimiyetlerin bu çeyrenin esasında seviti köyünü ulovlardan arasalamağı maksat edinyen dina Bu çäklendirme esasan Türkmen maşy we Balkan awa şäherlerine kuluq ýerlerini degişli bolup häkimetdir. Awazada nobata hakyky dinjalyş mövsümi başlamadan öň şäheri köne ulurdun dowul arasylmagy gödüňini tutýanlar bu çäre ýokurdun dilden berilen görkezme esasyny amal edilýär. Gulotluk hat vormadık ulolorun yolu çıkmanı ruhut berilmeyar. Deyip Türkmen maşinin aftulolorun tehniki yağdayını anıklayış ve hasaba alış edarasının bir işare ananimlik şertinde aittı. Bellesek Hadar Dengdinin Türkmen kenarında yerleşen avaza siyahatçılık zoologunda dincalış mevsimi adıçı birinci iyunda başlayar ve sintiabr ayini çenli doam ediyar. Hakimiyetler bu dörde sevite gözövçülü güçlendirip dörlü çeklendirmeleri giyir diyerler. Geçen yılın yy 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 başka kenar yakalarinda ilatın sua düşmöğüne ruhsat berilmeyendigi habari verilibdi. Gali verse de palitanin yolgöde uçulu gulluğunun aftuloğların tehniki yağdayini anıklayish ve hasaba alış edi arasının i-şerlerinin sözlerine gore, hakimiyetler, rayitlerin hususu uloğlarına qarşı goreyen novottaki çerelerinin yenibir sebebini Turkmenistanda ilatın bayi yaşayandigini gor kozmek tağallalar, vilin düşündür yerleri. Aşgabatda akrit milyon nevit bu ekimiya kiyarxanalarının yerleşiyan sebitine deniz portu <laughs> arkalı dasar <laughs> yurt energetika iyi şevuller köpkülyar deyip köyna ulu olur. Döwletün garyp ýaşyanyň aňly diýär diýerler. Dip polisiýa işgäri aýtdy. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada täwitiň awtologlaryň tehniki ýagdaýyny anyklaýyş we hasaba alyş edarasyndan kommentari alyp bilmedi. Häkimetleriň alternatiwa hüdürlemeden adamlaryň hususy emlägine gadaňçylyk giýirmegi köp ulag ýesi üçin garaşylmadyk agyr ýagdaý boldy. Bu awtologlaryň öwündirilen ýyly köne bolsa-da, olaryň köpüsiniň motory täze ýaly işleýär. Köp adam bu ulaglarında güzeran ekleyerdi. Hedir bu ulagları satçak bolson, 10 münglar çamana da gidiyer. Yönü tazesini alayın diysen 104 çamana manat gerek deyip Balkanını bir yaşayca anonimlik şeritinde aytta. Taze talaplar sevitin aftolog satilyan bazarlarında ulagların bahasına hem tesir etdi. 2000 yıldan ön öndürlön ulagların bahası birden 5 esse arzanladı. Bundan bir hepte ozol 1998 yılda zavoddan goy verilen Toyota Camry ve Toyota Avalon ulaglarının bahası 150 mung manatdı. Şun bular 30 mung manat bahalanyar deyip Sevitte Kabarçimit 10. aprelde AYTTA Türkmenistanda hakimiyetler 2000-nji ýyldan öň ön öndürilen ýeňil awtolowlary tehniki barlygdan geçirmezlik baradaky çäklendirmäni ilkinji gedip Aşgabatda güýçe girdiler. Geçen ýylyň noýabrynda paýtagtda kabarçylarymyz bu talabyň henid welaýetlerde yerleşen tehniki anyklaýyş we hataba alış edaralary bazarına değişli deldiğini aydıptılar. Şonda Aşavanın avtulo bazarında 2000-cü ve 2001-cü yıllardan anırda öndürülen avtuloların sani hem köpölüpte. Sonku 10 yılın doğamında Türkmeni hakimiyetleri rahayetlerin şahsı ulovlarının daşkı keşfi, öndürülen senesi, yoğurda goyverilen avtuloların brentleri bilen bağlı çeklendirmelerin en çemesini güyüce Bu çeklendirmelerin kəviyeri dilden kəviyeri de resmi karar esasında yola goyuldu. Türkmenistan'ın gü hökümdük qulluğuna görə öndürlən yılı xasava alınmandı, 5 yılı dolan hem də öndürlən yılına qaramazdan ziyan yetindi ya da zayılanındı anıqlanan aftolog seri işlərinin yurdun çəyəyəyə qoy verilməyə qadağın edil yəri. Türkmenistanın içeri işlər ministerlə ya da dövlət gümrük qulluğu rayətlərin şahsı uloqlarına deyişli qadağınçılıqlar və olorun sebəbləri varadı resmi beyanat vələn çıxış etməyərlərə.